Forumun jemleyici 3-nji gününde geçirilen bölümçe maslahatyny oň gatnaşyjylar Türkmenistanyny guruluşyk we tenagat toplumynyň işiniň milli ykdysadyýaty diversifikasiýalaşdyrmagy, onuň ötüşini öpçün etmegi, eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmagy, ýurda tenagatlaşdyrmagy, tebitleri okkunly ösdürme ugruna giňermli maksatnamalar durmuşa geçirmäge gönükdirlerini onagtarly. Munuň üçin Türkmenistanyna gahrman arkadagymyň ýoly goýan işleriniň häzirki wagtda arkadagyly gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde ähli mümkinçilikleň şertleň döredileni bellenildi. Häzirki geçirilen forma munuň aýdyň misallarynyň biridir diýip çykyş edenler aýtdylar. Ekologik taýdan arasy önümler we hyzmatlary öpçün etmäge değişli, önümçilik taslamalarına durmuşa geçirmek. Bu urda dünýä bazarynyňky soňky ýagdaýlar we täzeçil çemeleşmeler bilen bagly ýordamyz üçin wajyp urlar aralyp maslahatlaşyldy. Bölümçe maslahatyny guruluşyk tenagat energetika pudoklarynyň dünýä bazarlarynyňky ýagdaýlaryna değişli çykyşlar diňlenildi hemde bilermenleň seljermelerine öns çekildi. Meclisiň dowamyna bu aradaky maslahatlaşmalarda şol sany online arkaly goşulan mehmanlarym çykyş etdiler. Şunuň bilen baglykda dünýäniň bir näçe urduş kompaniýalarynyň wekilleri çykyşlaryna toplan tejribeleri, täze işläp taýýarlamalary bilen tanışdyrdylar. Halkary maslahatyna Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Institutynyň talipleriniň, muallimleriniň işiň gatnaşmagy ören ähmiýetli boldy. Geljekki ýaş hunermenler tejribelerini artdyrmaga mümkinçilik aldylar. Sonra Türkmenistanyň guruluşygy senagat we energetikasy 2024 adly halkara seriýanyň hemde Türkmenistanyň guruluşyk senagat energetika pudoklarynyň ösüş adly maslahatyň ýapylyş dabaratı geçirildi. Onu 3 gün dowam eden forumyň alyp baran işleriniň netijeleri jemlenildi. Amala aşyrylan we meýilleşdirilýän işlerde öňde barja döwrübap tehnologiýalaryň we innowasion işlep taýýarlamalaryň işçiň durmuşy ornaşdyrylmagy, watanymyzyň ýygydarly we hemme taraplaryň ösüşi üçin amatly şertleň döredilmegi esasy ugrlar hökmüne çykyş edýär. Çykyş edenler şu işlerde halkary ünlülerine laýyk gelýän, häzirki zaman injiniýer tehnika düzümleň döredilmegine aýratyn ähmiýet berilýänini, guruluşyk we tenagat toplumlarynyň döwrübap teň köpçünçilik ulgamlarynyň munuň aýrylmaz düzüm böleg bolup durýanyny bellädiler. Munuň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkançy döwrüne ýordamydan guruluşyk energetika jemaat gojalygy senagat pudoklaryny ösdürmek, ilmi teňki innovasiýalaryň gadananlaryny esatlanyp, öňürilýän önümleň we edilýän hyzmatlaryň möçürini artdyrmak hemde täze berendliklere ýetme ugruna toplumy öňüne goýulan wezipeleň berja edilmegine ören ähmiýetliligini çykyş edenler nagtadylar. Şeýle hem energetika ulgamyna ýaşyl usuliýete geçmegiň ähmiýeti barada gurrun edildi. Energetikadaky geçiş özgertmelerini tehnologik innovasiýalaryň adam mümkinçiliginiň eýleýän möhüm orny barada giňişleýin durulyp geçirildi. Umuman bu forum netijeli we üstünlikli häsiýetde geçip baý tebigat ferişteleriniň uly gorlaryna eýe bolan diýarymyň öz mümkinçiliklerini has netijeli peýdalanmak üçin gönükdirmäge taýýardygyny, bu urda taýýarlary birleşdirmägiň bolsa öňde goýulan maksatlara ýetmäge möhüm şert döredýänligini aýdynlyk bilen görkezdi diýilip, forum ýapylyş dabarasyndan agtarly. Şeýle netijeli çäreniň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegine ähli ajaýyp şertleň mümkinçilikleň döredilen üçin hormatly prezidentimiz, arkadagyly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň millili jere gahrman arkadagymyza hoşarlyk bildirildi. Şeýle hem forumyň işine gatnaşyp has tapawutlananyň tyýlaglaýyş dabarasy boldy. Şonu daşary ýurtda hyzmatdaşlary hemde ýurdamyzyň guruluşyk we tenagat toplumynyň değişli düzümleriniň wekillerine hormat gatlary hemde şahadatnamalar gowşuruldy. Türkmenistanyň guruluşygy senagaty we energetikasy 2024 adly halkara seriýanyň hemde Türkmenistanyň guruluşyk senagat energetika pudoklarynyň ösüş adly maslahatyň ýapylyş dabarasynyň ahyryna oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüklenmek kabul etdiler. Men Yasunori Sakamoto, Mitsubishi korporasiýasynyň wekili. Ma'lum bolýan guruluşyk senagatynyň ösdürilmegi döwlet ösüşiniň möhüm ugrlarynyň biridir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň guruluşyk pudogynyň düzümlerini giňeltmek we döwrüwaplaşdyrmak, innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan täze häzirki zaman karhanalary döretmek, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan eksport ugrly harytlaryň öňürilişiniň möçörlerini artdyrmak boýunça uly işler amal asyrlýar. Muňa bolsa häzirki tergeniň misalyny da anyk göz ýetirdik. Tergide görkezdilen önümler Türkmenistanyň bu ugrda ýeten belent derejesini açyk we aýdyn görkezýär. Tutuşluğuna ak mermere beslenen Aşgabat şäheri menne aýratyn täsir galdyrdy. Aşgabat şäheriniň giň hem arasa köçeleri, öz bolşy keşfe eýe bolan binalardyr desgalary, onu dünýäniň iň bir nusga alarlyk paýtagtyna öwrýär. Tebitde ilkinji akylly şäher,
Arkadaş şäherem özüniň binagarlyk aýratynlyklary, ilatyň ýokary ýaşaýyş şertlerini üpçün etmek babatda nusga alarlykdyr. Şeýle ýokary derejede gurulan foruma gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Men Vadim Şerif, Hayler Tops kampaniýasynyň wekili. Bize şeýle ýokary derejede gurulan halkara ferga gatnaşmaga döredilen mümkinçilik hemde ýürüýte şahadatnaman gowşurulanyny üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Türkmenistanyň öz ygtyýarly ösüş ýyllaryna gurulşyk we senagat toplumyny innowasion taýdan ösdürmek hemde diversifikasiýalaşdyrmak, oň kuwatly infrastrukturasyny emele getirmek boýunça uly işler edilipdir. Bu da ilmi tehnika binyadyny berkitmäge we oňa netijeli dolandyryş gurallaryny ornaşdyrmaga aýratyn üns berilipdir. Muň şeýledigine geçirilen halkara forum aýdynlygy bilen güwäçýär. Şeýlede Türkmenistan uly tebigy baýlyklary eýe bolmak we açyk kapylar teatratyny işeň durmuşa geçirmek bilen halkara giňişligine ykdysady gatnaşyklary ynamly giňeldýär. Bu bolsa Türkmenistan döwletiniň kuwatyny artdyryp, türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hatam ýokarlanmagyny üpçün edýär. Muňa bolsa biz Türkmenistana gelemizde ýene bir ýoly aýdyn göz ýetirdik. Mundan beýlegem türkmen halkyna uly bagat Türkmenistan döwletine bolsa uly ösüşleri arzu edýän. Sag bolun.